Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Bugün aýyň näçesi? Ikisi. E, fevral aýynyň ikisi bugün. Daşoguz maşyn bazarda biz häzir siziň aýdan maşynlaryňyzy görýäs, i bahalatýas. I näme e, nämelere bar, obzor etýäs, içini görýäs, daşyny görýäs, motoryny görýäs, şoň ýaly. Dostlar Ford F 150 motory, 3 ýarymlyk motor, ýyly 2019, bahasam 23 ýarym müň dollar. Dostlar, obzora geçeliň. Salon ýagdaýyna geçeliň. Gaty beýik o maşyn. Bu ýerde kilometri görünýärmi? Hawa, görünýär. Arka tarapdan salony göreli näli. E tüwelem gaty beýige bir maşyn. Söz yok. Bir yerde nämeler var mı? Gaty gowy. Ford F150. Motory motory üç ýarymlyk motor. Muň durşuna da serediň ha, ey muň zadniwine serediň ha muň. Muň zadniwigi men kellämden ula o. Öň tarapyna serediň muň, öň tarap şuň ýaly ine. I motor ýagdaýyny görýäs. Turbina motoryň. Muň motoryna da serediň, üç ýarymlyk turbina motor diýýär-de. O men kän bir düşünemok ýöne motor ýagdaýyna. Muň motory ne, şuň ýaly görkezeýin-de. Motoryň çelik baglamy? Üç ýarym, üç ýarym. Turbina motor eken. Gaty beýik o tüweleme, malades. Motoram gaty gowy. Şu taýda win koduny görkezip geçeýin. Özüňiz hem görersiňiz. Şu taýda ýaly gaty gowy. Salon ýagdaýy gowy. I degim degim ýagdaýyny sorasaňyz şu taýlardan bir ýerden ötýän. Bir gapydan diýdimi, şu taýlardan bir ýerden e, degim diýdi. Başga ýerde degimi ýok diýdi. Başda işte täze diýsek hem bolýar. Dostlar, Infiniti QX60 i motory, 3,5 motor. Indi şu taýda bir sorag bar. Bul Ford bilen ikisiniň e, motory birmi diýseňiz, ýok. Bul üç ýarymlyk, ol üç ýarymlyk turbina motordyr. Bul diňe üç ýarymlyk motor. I e, Infinix, e, Infiniti, Infiniti ha, o Infiniti ýyly 2000, e, 2020 bahasam 23 müň dollar dostlar. I şu taýda salonyny göreliň. Salon ýagdaýy koža. Polny. Şu taýda kilometrini görüp bilýäs. Torpedasyna serediň muň. Siftronikmi bilemok ýöne. Düşünemok da ýöne şuň ýaly. Arka taraflary. Be. Bu maşyn söz ýok. Neme ba? Lýuk. Bärde ýazgysyna serediň muň durşuna. Arka tarafdan göreliň. Ek tüwelem gaty arassa eken bu. Gaty arassa maşyn. Gaty arassa maşyn. Infiniti QX60 diýen maşyn bu. Gaty gowy. Şunu arkasyndan göreliň. Arkasyndan göreliň mi näli? Gaty gowy. E şu taýda ýaňy dostlar şu taýda özüniň original boçkasy bar eken serediň. Men hiç bilemokdym ne gaty gowy original boçkasy bar eken özüniň. I zapaskasam aşakda durýan eken bulaň. Ine şuň ýaly. I bärdenem bassaň ýapylýar. Dostlar bu e, Infiniti QX60 e, kime gerek bolsa nomerlerini goýup geçjek arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz. Infiniti e, Infiniti näme bu? Infiniti QX60 ýyly 2020 e, motory 3 ýarymlyk bahasam 23 müň dollar. Dostlar Gazel ýyly 2014 bahasam 9000 dollar Gazel dostlar. 2014-iň Gazeli hatda ki farlaram özüniň radnoý farlary diýe. Serediň. Muň durşuna serediň. I salonyny göreliň muny. Salon ýagdaýy. Bu da özüniňki serediň original. Polikleri dagam. Sidenýesi. I probegi şu taýda. Gaty gowy. Poliklerine serediň. I ýokary ýagdaýy. Patolok. Şuň ýaly ine. E labowoý. Labowoý hem normal. Majigaram barmy da brat? Majigardan otlanady. Pultda durupdy. Pultdan hem e, otlanýan eken. Pulty öýde diýä. Ine Gazel. Ýyly 2014. Şu taýdan indi e, nemelerini görkezip geçeýin-de. Öz nemeleri original hemme zat. Resorlaram özüniňki original, hiç hili goýulmadyk. Tigirlerem şuň ýaly. I arkadan. I tendiň içini görkezeýin. İç ýagdaýyny. İç ýagdaýy hem şuň ýaly ine. Tendiň ýagdaýy diýseňiz, tendiň ýagdaýy şuňa. Şuň ýaly. Bu da normal ýagdaýda görünýär özi. 2014-iň Gazeli. 2014-iň Gazeli bahasam 9000 dollar. Nomerlerini aşakda goýup geçjek. Soranlar üçin. Dostlar, Daewoo Gentra. Ýyly 2014, motory 1.6-ly, 1.5-lyk motor, sep motor diýýär. I bahasy 4500 dollar. Serediň muň daşy görnüşine. Daewoo Gentra. Şu taýda indi salon ýagdaýyny göreliň. 2014-iň Gentrasy. Şu ýerde kilometri görünýändir. Salon ýagdaýy i mehanikadyr. Daewoo Gentra. Patolog ýagdaýy. Serediň. Lýuks zat ýok, ýöne arassa gowy hemme zady. 2014-iň maşyn tüweleme malades gowy. Çala ýapdym, ýapylýandyr bu. He. Serediň muňa. Daewoo Gentra. Ýyly 2014. Motory 1.5 sep motor. Bahasam 4500 dollar. Daewoo Gentra. Dostlar Mercedes Benz ýyly 98 motory 3.2-lik bahasam 3000 dollar arzanjyk. Iş taýda salon ýagdaýyny göreliň. Näli salon ýagdaýy? Salon ýagdaýyny göreliň. Iş taýda probegem görünýändir. Görünýärmi? E, koja salondyr. Koja eken. E, arka taraftan göreliň. Mercedes Benz. Serediň muň. Durşuna. Ey arka taraftan göreliň. 3-2'lik motor yine. Diskalary. Ştaýda kimin maşyn diýseňiz, dos oglanlaryň maşyny. Ştaýda ine. Şu oglanyň maşyny şu tanaýanlar, kän adam tanaýandyr. Adyň kim? Marks. Adyň kim? Marks ady dostlar. Şuň ýaly Mercedes Benz dostlar. Ýyly 98 motory 3-2-lik bahasam 3000 dollar. Marks'ın maşyny. Dostlar Daewoo Nexia ýyly 2002 motory 1.6-lyk bahasam 1300 dollar. Serediň öň ýagdaýy şuň ýalyrak. Şu wagt i salona geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin. 2002-iň Nexia-sy. 2002-iň Nexia-sy. İçeriden açylýar. Özbek Nexia. Özbegistanyň Nexia-sy. Arka taraflardan görkezeyim. Şuň ýaly Nexia. 2002 Nexia-sy, nu sostoýaniýasy şuň ýalyrak. Bahasam 1300 dollar diýýär. Arzan maşyn. Kime gerek bolsa nomerlerini goý goýup geçerin. Habarlaşyp alyp bilýäňiz. Dostlar Daewoo Lanos ýyly 2002 motory 1.6-lyk bahasy 1700 dollar. Iş taýda salon ýagdaýyny göreliň. Daewoo Lanos'un probegi Arassa eken bu Lanos. Patolog ýagdaýy gowy. Sidenýalar gaty gowy. Daewoo Lanos 2002. Indi arka tarafdan göreliň. Arka tarafdan şuňňalyk gaty gowy. Iş taýda nomerlerem bardyr. Farlary radnoy fary. Po-moýmy ýalňyşmasam. Radnoy. Daewoo Lanos ýyly 2002 motory 1.6-lyk bahasam 1700 dollar. I motoryny göreliň. Motor ýagdaýy. 1.6-lyk motor. Motoram arassa eken aýmy tüwelem. Akkumulýatorlaram da. Gaty gowy akkumulýatoram täze. Motorlaram arassa. Gaty gowy. Arassa da neme Lanos. Zvezda-da. Polny, e, bu arada nemede mi işleýän eken? Kondisioner polny işleýän eken. Peçka kondisioneri işleýän eken. Gaty gowy. 2002-iň Lanosy. Dostlar, Lada 2107. Serediň, bir ýedilik motor, injektor motordyr. Ýyly 2011, bahasam 3500 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Lada 2107. Muň torpedasy üýtgeşik eken-aý. Probegi şu taýda görünýär. Ýyly 2011. Sidenýalary, zatlary arassa. Gapylarynyň ýapylyşyna serediň muň. Açylyşy, ýapylyşy super söz ýok. Sidenýalary, torpedasyna serediň muň. Lada 2107. Iş taýda arka tarafy i kamerasam badyr. Bäde 2107 Lada. Bagaj ýagdaýy. Arassa görýäňiz 2011-iň Lada 2107-si. Görýäňiz daşky görnüşini. I indi şu taýda motor ýagdaýyny göreliň. Injektor motor 1.7-lik motoryň sanaýşyny görýäňiz. Arassa motor. I aňyr çetinden görkezeýin. Görýäňiz. Sanaýa injektor motor. 1.7-lik motor. Dostlar serediň Lada 2107 ýyly 2011 motory 1.7-lik injektor motor i bahasam 3500 dollar. Kime gerek bolsa nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz arkaýyn jaňlaşyp, oňuşyk zadyny, hemme zadyny gürleşip alyp bilersiňiz. Dostlar, Lexus RX ýyly 2000 motory, üçlük motor, bahasam 6500 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Siziň soran maşynyňyz Lexus RX 300. I salon ýagdaýy. Salon ýagdaýy şuň ýaly, i şuň ýalyrak e, nemedir. Aýry baklara çykmadyk. I şu taýda probegi dostlar e, 22 260 226 400 näçe? 17. Hawa. I arka tarafdan görkezeýin salon ýagdaýyny. RX 330-yň nemesi dur eken. Torpedasy, patology näle, lýuk badyr. Ine. I bu arada Lexus RX 300 bu arada reňki öz reňkidir. Ýagny öwrülmedik hiç hili rodnoý reňkidir özüniň gara. Şuň ýaly ine dostlar. Lexus RX 300 motory üçlük bahasy 6500 dollar. Ýylam 2000. Lexus RX 330 motory 3 üçlük ýyly 2004 bahasam 13000 dollar. Iş taýda Salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. Şu taýda salon ýagdaýy. Lýuk badyr, potolok ýagdaýy gaty gowy. Koja salon. Şu taýda win koduny goýup geçeýin. Arka taraftan Şu taýda şu taýlaryndan bir görk görkezip geçeýin. Ştoby görüň nähili sostoýaniýada tigiri. Arka taraf ine Lexus RX 330. Farlary. Üst tarafy. Indi şu taýda motor ýagdaýyny görkezeýin. Motor ýagdaýy şuň ýalyrak. Üçüşlük motordyr. Arassa motor. Söz ýok. Lexus RX 330 Dostlar, şu taýda probegini görkezeýin. E, ýene de bir zat. Motoryň sesini Motor sanaýandyr serediň. Gaty gowy. 2004-iň Lexus RX-i. Lexus RX 330 dostlar, ýyly 2006, motory 3 üçlük, bahasy 13 müň dollar. Serediň şu taýda aýdyp geçsek, budam 330, budam 330. Am bu 4 WD däl 2 WD, a bu 4 WD dostlar. Şony aýdyp geçeýin diýdim. Iş taýda salon ýagdaýyny görkezeýin. Bu 2006-dyr ýyly. Bu da koja salon. Lexus 330. Şu taýda probegini görkezeýin. Probegi i şu taýy ýene e, torpeda ýagdaýy. I lýuk bardyr ýokarda, ýokary ýagdaýy arassa. Görýäňiz. Koja salon. Gaty gowy koja salony. Arka tarafyna Bärde win koduny goýup geçeýin. Indi arka tarafdan salonyny görkezeýin. Gapylar görýäňiz. Koja salon. Korik aşaklar. Gaty gowy. Torpeda ýagdaýy. Gaty gowy. 13 müň dollar bahasy. E, krela ýagdaýy. Tiger ýagdaýy. Farasy, arka farasyna serediň ine. Lexus RX 330 Bagajy. Bagajyny göreliň ine. Bagajy gaty gowy. Bärde nemeler durýar. Damkrat zatlar. Gaty gowy. Şu taýda bassa mudam ýapylýar öýtýän. Aha. 2006 ýyly Lexus RX 330 ýyly 2006 bahasam 13 müň dollar. Iş taýda motor ýagdaýyny görkezeýin. Motor ýagdaýy. Görýäňiz motory sanaýa arassa motor. 3 üçlük motor. Ine. Dostlar Lexus RX 330 motory 3 3 üçlük ýyly 2006 bahasam 13 müň dollar. I bu 2 WD-di, budam 4 WD dostlar. 4 WD diýenim, ýagny öňem arkasam widuşydyr. Dostlar Toyota Sienna ýyly 2016 Bahasy 16 müň dollar. Motor ýagdaýy. Üç ýarymlyk motor i şu taýda nemesini göreliň, salon ýagdaýyny. Salon ýagdaýy. I probegi bärde ine. Torpedasyna serediň muň. I arkasy. Gaty gowy. I şu taýda win kodunam goýup geçeýin. Ştoby görüň özüňiz. O o o o muň arassalygyna serediň muň. Gaty gowy. Muň torpedasyna serediň. I ýokary. Gaty gowy ýokary. Lýuk ýokdur. Sienna. Dut Sienna. Özi ýapylýandyr. E diska şuň ýaly tiger ýagdaýy. Iç tarapam görýäňiz. E arka tarapyny görkezeýin. Dut Sienna LE. Görýäňiz. Nu, o zat bu zat duranda seretmäň ýöne. Şuň ýaly bäde, şuň ýaly nemeler. Şuň ýaly ine dostlar. Dut Siennaň bagajy. Gaty daýaw eken bagajy. Faralary görýäňiz näli fara. Ine. Şu taýdan hem görkezeýin. Dut Sienna sorarlar, gaty kän soraýaňyz. Siennany. Dostlar, indi şu taýda nemäni aýdyp geçeýin. Dut Sienna ýyly 2016, motory 3 ýarymlyk, bahasam 16 müň dollar. Ýylam 2016. I motor ýagdaýyny göreliň. Dut Sienna motory dostlar 3 ýarymlyk motor. Görýäňiz şuň ýaly ine. Öň ýagdaýyna serediň muň öň ýagdaýyna. Öňe gaty gowy. Prosta söz ýok. Toyota Camry öküz kelle ýyly 2011 motory 2 ýarymlyk bahadam 9000 dollar dostlar. Salon ýagdaýyny göreliň. I bu arada reňki radnoý akdyr. Ýa reňki öwrülmedik radnoý reňkidir. Salon ýagdaýyny göreliň. Bäde probegi, torpeda ýagdaýy i ýokary. Ýokaryny görýäňiz i görýäňiz bu sidenýalaram şuň ýaly ine. Arka tarapy Win koduny görkezeýin. Arkadan görýäňiz. Arassa eken aý bu. Tüwelem. Ene. 2011-iň Camry öküz kellesi. Serediň arka tarapdan leýe ine. Gaty gowy. E şu taýda diska ýagdaýyny hem görkezip geçeýin. Görýäňiz. Indi motor ýagdaýyny görkezeýin. Motoram 2 ýarymlyk motor diýdim. 2 ýarymlyk motor görýäňiz motoram sanap dur. Arassa motor. Toyota Camry öküz kelle ýyly 2011 motory 2 ýarymlyk bahasam 9000 dollar dostlar. Aşakda nomerlerini goýup geçjek arkaýyn habarlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dostlar Toyota Prado ýyly 2018 motory 2 ýedilik gara motordyr bahasy 35 müň dollar muň öňüne serediň öňüne. Oo, muň durşuna serediň. Aşaklaram gaty gowy muň. Prado. Birinji eýesi eken. Paket alnyp milinen maşyn eken. Birinji eýesi. I daşynyň reňki hiç hili öwrülmedik radnoý. Hiç hili degim ýagdaýy, hiç hili degim ýokdur. I şu taýda nemelerinem görkezip geçeýin serediň muňa. Durşuna. Ine, diska ýagdaýy. I şu taýda salonyny görkezeýin indi. Salon ýagdaýy. Lýuk barmy diýseňiz ýok lýuk. Şu taýda probegini görkezeýin. Probegi, torpeda ýagdaýy. Ine. I sideniýe näli diýseňiz ine sideniýeler. Şuň ýaly ine. Iş taýda win kodunam goýup geçeýin. Serediň muňa ine. Şuň ýaly daýaw maşyna bu tüwele. Prado. Söz ýok. I arka tarapdanam bir görkezip geçeýin. Muň aşagyna serediň. Arassa. Söz ýok. Ene. Iş taýda arkasyny görkezeýin. Ýyly 2018. Arkadan içeriden açylýar öýtýän. Men hä bilemok nädip açylýar bu. Hä, bärde eken ha. Nädip açylýar ha diýsem. Ine dostlar, arka tarapyny görkezeýin. Gaty gowy. Üst tarapyndan ine. Bärde çyralary bar ine. Ine. Bärde neme bilen açylýan eken bu. Görýäňiz. I farasy bärde ýene farasyna serediň muň. Paket alynyp münülen maşyn. Söz ýok. Toyota Prado. Ýyly 2018. Motory 2.7-lik gara motor. Bahasy 35 müň dollar. I motoryny göreliň. Motory 2.7-lik gara motordyr. Muňa serediň motoryna. I şuny bir motoryň işleýşini hem göreliň bir. Nähili işleýär, sesini bir diňledeýin size. Oo! Motoryň işleýşine serediň. 2.7 gara motor işleýşine serediň muň. Gaty gowy. Toyota Prado. Lada serediň dostlar. Näçenji öpüska diýip ýadymda 99-dymy? Näçe 15-dimi ýadymda ýok toşun dogrusyny aýtsam. Diskasyna serediň. Gaty gowy. Bäde salonyna serediň. Gaty gowy sostoýaniýada. Ha, Lada Samara. O 1600 diýýär. Men maşyn hakynda Arkasy çekip durşuna serediň bu. Ine. O taýda probek görünýärmi, görünmeýärmi? Iş taýda dostlar serediň 99-yň eken ýyly. Baka e, bärde nomerem durandyr nomeri. Jaňlaşyp sorap bilýäňiz bu Ladany. Ýyly näçe, zady näçe, bahasy näçe sorap bilýäňiz. Dostlar, Nissan Versa motory 1.8-lik, ýyly 2010, bahasam 4800 dollar. I salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy 2010-yň Nissan Versasy. Probeg görünýändir şu taýda. I torpeda ýagdaýy. Arkasy. I patolog şuň ýaly. Gaty gowy. Sidenýa. I bu arada Avtomat korobkadyr. Arka taraftan göreliň. Salony aşaklar arassa. Torpedasy. Ine. Indi Nissan Versa serediň arka taraftan nähili maşyn Nissan Versa iş bagajyny göreliň. Bagaj ýagdaýyny görýäňiz. Bagaj ýagdaýy şuň ýaly dostlar. Faralaryna serediň muň. Faralary. Dostlar, Nissan Versa 2010 motory 1.8-lik bahasy 4800 dollar. Hiç taýda motoryny göreliň. Aha. Motor ýagdaýy dostlar. Motory 1.8-lik motor. Wapşe açylmadyk motormy? Maňa şoň ýaly gelýärdi. Motor açylganmy? Wapşe açylmanyň. Dostlar motory wapşe açylmadykmy? Gaty gowy 1.8-lik motor. Nissan Versa. Ýyly 2010, bahasam 4800 dollar. Toyota Titanic Avalon Limited dostlar. Radnoy kraska hiç hili öwrülmedik. Motory 3,5-lyk, ýyly 2009, bahasam 9900 dollar. Iş taýda salon ýagdaýyny göreliň muny. Salon ýagdaýy, gapylary i bärde probegini göreliň. Şu taýda probegini görkezeýin. Probegi şuň ýaly görünýändir dostlar. Inşallah. 135328 eken. Torpeda ýagdaýy lýuk badyr ýokarda görýäňiz. I sidenýanyň ýagdaýlary ýene. I şu taýda win kodunam goýup geçeýin. Win koduny görüp özüňiz barlap bilersiňiz. Toyota Titanic Avalon Limited diýilýäni. Torpedosyna serediň. Lýuguna serediň, lýugy amma lýug. Gaty gowy. Görýäňiz, i arkasyna serediň. Iki sany gül gül şitiri bar. Toyota Titanic Avalon Limited ýazgysyna serediň. I bagažyny göreliň. E, bagažyna serediň muň. Gaty ullaý muň gažy. Menden ikisi bäşden sygýan eken muňa. Anyk. Öňki ýagdaýymdan ýöne iki. Öňki ýagdaýymdan ýöne iki sygýar. Jilet. Ondan kän sygmaýar. Faralary görýäňiz, e, bu bagažyň nemesi bilen goşulan farasy. Iki sany gülçitir. Owadanlygyna serediň. Ine. Görýäňiz, lýuguna serediň ýokaryna. I serediň. Toyota Titanic Avalon 2009 motory 3,5-lyk, bahasam 9900 dollar. Şu taýda indi motoryny göreliň. Motoryny görýäňiz. Ýene. Şuň ýaly dostlar. Nomerlerini goýup geçsek, arkaýyn habarlaşyp, e, alyp bilýäňiz. Radnoý kraskadyr. I oňuşyk bardyr bahasynda. Sorasaňyz, tel jaňlaşsaňyz oňuşyk alyp bilýäňiz. Lexus ES 350 dostlar, ýyly 2023, bahasy 30 müň dollar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Muň zadniwigine serediň ha. Gaty owadan bolup dur ha. Salon ýagdaýy görýäli, göreli. Iş taýda serediň probegi görýäňiz. Bärde ýene aýdym iň gowy görmeýän zatlarymyň biri aýdym. Lýuk ba görýäňiz. I bärde neme? Gaty gowy eken aý bule. Nemesi? Koža, salon. I bärde görýäňiz Tiptronic mi ýa awtomatmy? Şuň ýaly toşny bilemok. I gaty gowy ýöne. I bärde nemesi? Pin kody ine görýäňiz. Arkadan göreli näli. O gaty gaty neme eken ay bu? Giň. Ine torpeda. Muň diskasyna serediň ine. Diskasy. Indi şu taýda farasy, arka farasy 2023 ES 350. Birden açylan mı? Oh, görýäňiz. Bagaj ýagdaýy. Gaty gowy pultdan hem açylýan eken. Arka ýagdaýy görýäňiz widine. Faralary 2023 ES 350. Üst tarafyna serediň bu. Görýäňiz. Lexus ES 350. 350 ýyly 2023 bahasam 30 müň dollar i motor ýagdaýyny göreliň. Ondan öň öň tarapyny görkezeýinmi? Öň tarapyna görkezeýin serediň öň tarapyna. Muňa serediň gaty owadan abylow. Indi motor ýagdaýyny göreliň. Oha, muň motoryna serediň ow. Täzeje 2023-iň Lexus-y ES-i. Gaty gowy. Gaty gowy. Lexus ES 350. Serediň şu taýda dostlar. 2022-ler 3 lupa bolup gelýän eken-de, şuň farasy. A bu 2023 4 sanysy. 4 sany bolup gelýän eken bular. Ine şuň ýaly ine farasy. A bu synaga öňüne serediň ha muňa öňi ba wapşe başga bolup dur ama. Gaty gowy. Söz ýok. Dostlar, serediň Lexus ES 350 ýyly 2023 gördüňiz maşyny. Tanyşlaryň maşyny arkaýyn habarlaşyp aşakda nomerlerini goýup geçjek. Habarlaşyp alyp bilýäňiz. Jaňlaşsaňyz hemme zady telefonda düşündirer. Galan näme görkezmedik bolsam, aýdyp geçmedik bolsam, şo taýda arkaýyn gürleşip bilersiňiz dostlar. Daşoguz maşyn bazar sowuldy dostlar. Hemme e, maşynlary obzor etdim görşüňiz ýaly. Elden geldigiçe häzir ýene-de bir e, maşyn obzor etsem ederin bir iki maşyn bolmasa giderin dostlar. Näme diýýär? Ana şoň ýaly. Dowam etýäs. Toyota RAV4 ýyly 96 motory ikilik bahasam 2300 dollar. I şu şu taýda salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy. I probegi. Görýäňiz salon ýagdaýy. I ýokarda nemesi bardyr. Arka taraflary Toyota RAV4 2 WD-dir. 4 WD däldir, 2 WD. Görýäňiz. Üç taýda motoryny görüp bilýäsmi? Motor ýagdaýy. Motory ikilik motor. Toyota RAV4 ýyly 96 motory ikilik bahasam 2300 dollar. Opel Corsa, ýagny e, Opel Vita meňzeşdir serediň. I muň ýyly 2002 motory bir altylyk bahasam 2500 dollar. Salon ýagdaýyny göreliň. Salon ýagdaýy görýäňiz. Iş taýda probeginem görkezip geçeýin. Görýäňiz probegini. Torpeda ýagdaýy, i sideniýe ýagdaýlary. Ýokary lýuk ýokdur. Görýäňiz ýokaryny. I bu arada avtomat korobkadyr. Opel Corsa e, Vita meňzeşdir görýäňiz. Torpeda ýagdaýy. Şuň keýp etýän zadym meň serediň. Garasyna serediň, garasy gowy da. Men halaýan zadym. Aslanlar. I görýäňiz ine arka tarafdan farlary bärde fara bar. Görýäňiz bärde farlary bar. Opel Corsa. Ine. Gowy witli maşyn Vita meňzeşdir bu. Vita meňzeýändir. Iş taýda motorynam göreliň. Motory bir altylyk motor. Motory şuň ýaly Astra-Jing motory. Görýäňiz motoryň çaňlygyna seretmäň, o tozan tozan bolýar hemme maşyndadam. Ýöne serediň maşynyň motoryna. Bir. Altylyk motor. Astra Jing motory. Opel Corsa ýyly 2002 motory 1.6-lyk bahasam 2500 dollar. Lexus RX 350 dostlar. Motory 3.5-lyk ýyly 2019 bahasam 27000 dollar. I şu taýda diska serediň diska ýagdaýy e, balon ýagdaýy şuň ýaly i iç tarapyndan bir görkezip geçeýin birazçyk. Nähili ýagdaýda i salon ýagdaýyna geçeliň dogry. Salon ýagdaýy reňkine serediň muň dostlar. Oh. I şu taýda probegini görkezeýin dostlar. Probegi. Bärde ekranam bardyr. I lýuk, lýuk bar. Ýokary ýagdaýlary şuň ýaly. I bul koja salon. Görýäňiz ine. Şu taýda win kodunam goýup geçeýin. Oho, muň sweedine serediň. Gaty gowy. Widuna serediň. Iç taýda farasy RX 350 görýäňizmi? Iç taýda arkasyny görkezeyim. Ana, arkasy açyldy. Bagaj Bärde zapaska bardyr. Ine zapaskasam bar. Görýäňiz zapaskasy. Ine bärde e, kamera da bar. Widini görýäňiz. Iş taýda basýas ýapylýar özi. Farasyny zerdiň farasy gaty gowy. Bir daşyndan bir tur aýlaýyn. Nähili ýagdaýda. Görýäňiz daşyny. Indi degim i reňk. Degim ýagdaýy niden diýseňiz, ine şu krela i gapy. Degim ýagdaýy. I rodnoý kraskasy ak, ýagny başga reňkden aga geçirilmedik. I Lexus RX 350 motory 3,5-lyk, bahasam 27 müň dollar. I şu taýda ýylam 2019. Motor ýagdaýyna geçeliň. Motoryna serediň, sanaýar abla. Gaty gowy. Görýäňiz ýa motor gaty gowy işleýär. Köp bir zady açylmadyk. Görýäňiz. Wapşe motor korobka açar degmedik, açylmadyk hiç hili diýýär. Indi öň tarapy ýene görýäňiz dostlar, widini. Tay, e, Lexus RX 350-dir dostlar. Kime gerek bolsa nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn habarlaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Maşyn bazar videomuzam şu ýereçe dostlar dyndy. Nesip bolsa indiki bazar ýenedem geleris. Ee, siziň aýdan maşynlaryňyzy ýene-de düşüreris. Ee, gördüňiz elden geldigiçe ýetişdigime çenli düşürdim. Ee, like basmagy, kommentariý ýazmagy ýatdan çykarmaň. Abuna bolsaňyz i kolokolçik bardyr şu taýda kolokolçigi bassaňyz indiki wideolarymyz goýulanda size SMS barar. Ýagny e, bildirim barar size. Ştoby e, men wideo goýanym hakynda bildirim barar. Şul kanal wideo goýdy diýip. Ana şoň üçin kolokolçigi basyp goýuň, abuna bolup goýuň. E, biziň wideolarymyzy sypdyrmaz ýaly. Janyňyz sag bolsun dostlar. Bizi görmäne dowam ediň. Özüňize gowy seredin. Görüşýänçäk.